Azatlygyň kepek nowatlary baradaky videosy halk arasyna seslenme döretdi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistan ak çeşmesiniň fevralyň 2-nji ýarymynda Daşowut welaýatyna surata düşürildi diýen we 26-njy fevralda saýtymyzda çap edilen video ýazgyda kepek taşaýan ýük ulogyň töweregini uly basawaslygyň döreýänligini görmek bolýar. Erkek adamlar, aýal gyýlar we hatda çağalar ulogyň daşyny emele gelen basawaslygyň arasyna kepekli uloga minip öz bedrelerini we gaplaryny kepek doldurmaga synanşýarlar. Ýurdun Demirgazyk welaýatyna düşürildi diýilýän gyzgylygly kepek nowatynyň bir kartinany canly görkezýän videonyň peýda bolmagy bilen onuň Azatlyk radiosynyň saýtyna we sosial ulgamlardaky hasaplaryna çap edilmegi okuyucularyň we tomoşaçylaryň arasyna seslenme döretdi. Agzalýan videonyň hususan Azatlygyň Facebook sosial ulgamynyň hasabyna çap edilmegi bilen okuyucular videonyň aşagyna dürli kommentariýler galdyrmak bilen öz reaksiýalaryny görkezdiler. Mysal üçin Mähri Begmuradowa atly ulunjy şeýle diýär. Olar ýary bolsa ýurdun ödüne iş köpeltmeli, para horlugy azaltmaly, sada halkyň hem gazanjyny köpeltmeli. Zagranyň surogyny azaldanyň bilen hem aç halky zor bilen ýurtda saklap bolmaz. Möhleti azalaýanyda halk ýurtdan çykmagyň bir alagyny tapar. Hiç kim öz ýurdunun gidesi gelýändir diýip pikir edemok eger gazanç iş bolsa. Bahar Recepowa atly ulunjy hem türk dilinde galdyran teswirini halkyň ýagdaýynyň agyrdygyny belläp, bir zada etmeli diýen pikir bilen sözüni jemleýär. Ýyldızhan atly okuyjy hem özüniň türk dilinde galdyran teswirini ýurtdaky zawod fabriklerinde iş bolsa adamlaryň çağalaryny öz ýurdundan taşlap, özge ýurda keýpine işlemäge gitmejekdigini çaklaýar. Yıldız Geçin atly okuyjy bolsa 2 gepden mundan odal ýurduma gitdim. Bahalar ot ýaly, maşgalam ören agyr ýagdaýdady. Nädip düşündirjegim bilemok. Özüm talip bolansaň elimden gelýän zadam ýok. Ýekete akdilegim halkyň göz açylsyn. Indi näme boljak bolsa bolsun diýip türk dilinde galdyran teswirine şahsy pikirlerini beýan edýär. Tagyn Niýazow atly ulunjy hem özüniň türk dilinde galdyran teswirini Hudaýa şükür edeliň, ynha serediň Siriýada bolýan zatlara diýip garaýşlaryny beýan edýär. Nur Esenowa atly okuyjy hem özüniň türk dilinde galdyran teswirlerini Türkmenistan watanymyzy bulajak bolup azara galmaň, türkmen halky beýle oýunlary aldynmaz diýip öz pikir garaýşyny beýlekiler bilen paýlaşýar. Gülsana Mamanowa atly ulunjy soňumyz haýyr bolsun inşallah diýen dilek bilen öz garaýşlaryny beýan edýär. Ýyldızhan atly okuyjy bu näme üçin şeýle boldy ha diýen sorag bilen özü ýaly sosial mediýanyň ulunjylaryna ýüzlenýär. Ihlas Babajanow atly ulunjy olimpiada boldy, şondan diýip aýdylýan kynçylyklara delil getirmäge synanşýar. Muňa bolsa Lokman Deniz atly ulunjy olimpiada geçirilen ýurtlara daşardan pul ýaýar diýip öz pikirini aýdýar. Bu söze goşulan Arif Kızmaz atly ulunjy korrupsiýaň bar ýerine gelýän pul döwletiň gaznasyna däldi, başga adamlaryň jüýdüne gidýär diýip jogap aýtarýar. Yine de söz alıp gurrunga goşulan Lokman Deniz atly ulunjy gahar etmäliň, biraz sabr edeliň. Ynha görersiňiz, özüňiz hem geň alarsyňyz, Türkmenistan watanymyz öser diýip umyt bildirýär. Umyda Jumaýewa atly okuyjy dolar galdy, bazarda bahalaryň ýanyna barar ýaly däl, towa diýip teswir galdyrypdyr. Aziz Meredow atly okuyjy, al saňa gerek bolsa meniň ülkemde un ýok, biz ýetişdirýäs, ýöne özümize ýok diýip türk diline pikirini beýan edipdir. Mähri ýoldaş atly okuyjy bolsa gel gör beýik türkmen maşy gör halkyny diýip öz teswirini türkmen maşa ýüzlenýär. Jahan Galandar atly okuyjy bolsa Daşowuzda kepek iýen oklar mallary berýärler. Onuň ýaly zat ýok, maşgala başyna aýda bir halta un berýärler öz bakatyna diýen bolsa, muňa jogap gaýtyran Ilham Açylow, hawa bilýäs adam maşyna 5 kilogram berýärler, öz bakasy diýýäniň 200 manat olam tapdyrmaýar diýip teswir galdyrypdyr. Umuman agzalýan videonyň aşagyna teswirler we dürli reaksiýalar häzir hem Azatlygyň sosial ulgamlardaky hasaplaryna dowam edýär. Siz hem sahypalarymyza girip öz pikirlerinizi biziň bilen paýlaşyň.